بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيع المذنبين سندنا ومولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah tebarek we taala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, ýaşaýyşlaryňyz bereketli bolup, iman ýöräp, abraý ýöräp, mähebbet ýöräp, emniýet, amanlyk ýöräp, Allah Taala dünýäňiz, ahyratyňyzda rahmet gapysyndan aýyrmasyn. Eminul Ümmet Hazreti Abu Ubeýde razyýallahu taala anh Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Şu ümmatyň iň ynamlysy Abu Ubeýde diýipdir. Uzyn boýly, hor göwreli, iki mübärek gerşi öwräk, derlewük adamyş. Bu Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Abu Ubeýde şeýlek ýörüp barýarka, gerşi öwräk adam ýörüp barýanmyş, şoň iki gerşi imandan tym-tykyz diýipdir. Imandan doly adam şoň gerşi diýipdir. Hazraty Abu Ubaýda, jennet bilen buşlanan beýik ynsan. Pygambarymyzyň mübärek agzyndan çykan adam, jenneti diýip. Hazraty Abu Bekr Syddygyň eli bilen musulman bolan adam. Ruwiýa enne Omar razyýallahu taala anh arsala ila Abi Ubeýde bi arbaati alaf aw arba'a mi'ati dinar. Hezreti Omar razyýallahu anh halyfa wagtynda Abu Ubeýde-de Şamda, Şam ýurdunda Ordanyň döwreklerinde musulmanlaryň üstünde gözleýän edip goýupdyr Hezreti Omar Abu Ubeýdäni. Şo tada baş edip goýupdyr. Oňam bir gün kän altyn-kümüş iberipdir. Şuny Abu Ubeýdä täwil ber diýipdir. We şo iberen adamsyna-da aýdypdyr, Unzur maza ýasna, geleňde maňa habar ber şo pullar näme etýär diýipdir. Gowy gözle näme etýänligini diýipdir. Hazreti Abu Ubeýdä baryp täwil beripdir. Şuny Hazreti Omar iberdi diýipdirler. Fakasamaha Abu Ubeýde. Ertire goýman hemmesini öýünde hiç zat goýman hemmesini paýlapdyr mätäç adamlar. Ýene bir mukdar mal iberipdir Muad ibn Jebelge. Şulary-da täwil ber, gör näme etýär diýipdir. Täwil beripdir. Bir günüň içinde eline gelen maly hemmesini mätäçlere paýlapdyr. Fakat zenanasy aýdypdyr, Muaz ibn Jebeliň palan zat öýe gerekdir-hä, ony almaly diýipdir. Şo mukdar zat alyp galypdyr öýünde. Şo puldan, şo maldan. Ohm ol maly äkiden soňram hezreti Omaryň ýanyna gelip aýdypdyr, Ikisi-de şo gün paýladylar diýipdir. Öýlerine zat alyp galmadylar diýipdir. Fakat Muaz ibn Jebeliň zenanasy öýe falan zat gerek diýdi, şo mukdar alyp galdy diýipdir. Hezreti Omar aýdypdyr, Elhamdülillahillezî jeale fil islâmi men ýasna'u hâzâ kezâ fit tabakat libni Sa'd. Eý Hudaýa şükür din yslamda şujra adamlar bar diýipdir. Eý Hudaýa şükür şujrek adamlar yslam dininde bar diýipdir. Her kim her kimiň başarjak işi däl abi. Baş bolup oturan adamlar müşdikle şo mantagalarda şo ýurtlarda. Eý Hudaýa şükür şujrek adamlarda yslam dininde bar diýipdir. Aham bir gün hezreti Omaryň özi barypdyr, şo ýurtlara görmeden çürim musulmanlaň halynyň üstünden baryp görmeden çürim özi barypdyr. Şam şerifge. Fetelekahul umera Şo ýurduň ulukan adamlary öňünden çykypdyrlar. Görmek üçin, öňünden çykmak üçin, salamlaşmak üçin istikbalyna çykypdyrlar. Öňünden çykypdyrlar. Aham hezreti Omar bular bilen görüşip hal-ahwal edenden soň aýdypdyr, Hany meň doganym Abu Ubeýde diýipdir. Onda o-da gelýär diýipdirler. Aham hezreti Abu Ubeýde-de bir düýesi bilen gelipdir. Aham, Eý, Abu Ubeýde, seň öýüňe gaşyn gitjek diýipdir. Hezreti Abu Ubeýde aýdypdyr, Ma turidu illa en tuassira aýneýke aleýýe. Öýüme barsaň-a diýipdir, gözüň suwuňy, gözüň suwuny syksaň gerek meň öýümde diýipdir. Aglasaň gerek diýdigi-de. Meň öýüme barsaň-a, görer gözüň suwuny syksaň gerek diýipdir. Aham hezreti Abu Ubeýdäň öýüne giripdir, hezreti Omar razyýallahu anhuma. Lem ýara illa lebiden we sahfeten we şennen. Hiç zat ýokmuşdyk öýünde. Birje keçe barmyşdyk. Bir tabak barmyşdyk. Hiç zat ýok. Hany öýüň zatlary diýipdir. Bolýa-da diýipdir. Ahyratyma gaşyn agdyrar ýanak günüm-ä bar diýipdir. Naharyň näme bar diýipdir. Maňa bermegiňe özüňden çürim bir zat iýer ýaly. Fekame Abu Ubeýde feahaze kuseýrat. Bir gapjaz bir tak bir sandykçadan bir gapjazdan iki-üç döwüm gatyja çörek çykarypdyr. Men-ä şu gün iýerim şu diýipdir. Oňa hezreti Omar aglapdyr. Haý, Abu Ubeýde diýipdir, dünýe biziň hemmämizi üýtgetdi diýipdir, emma seni üýtgetmändir diýipdir. Aham aýtdym-a diýipdir, meň öýüme barsaň-a gözüň suwuny syksaň gerek diýip aýtdym ahym diýipdir. Hazreti Abu Ubeýdäň ruhunyň himmeti bular jemaatlar. Inşallah bu gijede Abu Ubeýdäň bu gürrüňiniň açyk-açyk, açyk-açyk edip, hemme kişi düşüner ýaly edip, ruhuň gaýraty we nebsiň gaýratynyň manasyny sadaja edip inşallah hemmäňize açyklap, kökläp, ders edip hyzmatyňyza ýetireýin. Ynsanyň indi bular-a yslam dininde bir mert bolup geçipdirler. Tä indiki önübeseller biz ýanaklar garyp günümiz bolsa, bul adamlar bizden-de beter fakyrmyşdyk diýip ders alarys ýaly. Ýok, gowja gaza iýen bolsak-da, şükrüni kärräk eder ýaly we garyp-gasar gözlär ýaly. Bular ulgy bolup, ülňi bolupdyrlar. Göz öňüne tutup ders almaly adamlar bolupdyrlar. Bular beter gaýratly işdikler. Beter mert işdik bular. Indi adamyň nefsi bar, adamyň ruhy bar. Kyn gürrüň däl. Şuny ýatdan çykarma. Nefsiň buýruklary we nefsiň ugry bilen edilýän işler fakat şo lähze hoşlugy bar, galmaýar, hiç bolýar. Nebsiň hoşy gelýän zady, nebsiň gaýraty, nebsiň islänini bir işi edeňde fakat şo wagtlyk saňa hoşluk berýär. Ertine galmaýar-da. Meselen, düýn bir ýerde gülüp nahar iýipdirsiň. Açyk, sadaja türkmençe mysal şu. Düýn bir ýerde hamana dostlaň menen ýa öz içeriň menen çaý içipdirsiň, ýa nahar iýipdirsiň, gaza iýipdirsiň. Şo iýenleň fakat şo lähze saňa hoşlugy bar. Şu mahala şo ýadyňdan çykdy, elbetde. We seň sogabyňda-da ýatdaş-da däl. Meger Alhamdulillah diýen bolsaň, o öz ýerinde. Emmä şo nahar iýip dukaň, bir tagamly bir bir agsym diýýär türkmen. Bir tagamly bir lokma, bir çeýnärim, bir içerim, bir suwy ýa bir nahary al sen iýaga diýip süýşüreniň, munyň kyýamada alyp gitýäňdir. Gaýta aýdaýyn. Şu gönenip-gönenip, şu gürrüň halalyň gürrüňi-ha, jemagatlar! Halal iýmek, içmek, gülmegiň gürrüňi-ha. Şu halal zady iýip duranyň ol şo wagt keýpligi bolýar. Bokurdakdan geçenden soň bu külli ol kyýamadyňa gitýär diýen gürrüň ýok, ertiňe-de galmaýar. Emma şol iýip dukaň, içip dukaň, özüň höwes edip durup-da, ýene al dostum sen al-aga diýseň, ýa al sen şuny iç-aga, sen iý-aga diýseň, munyň ertire-de galýar, munyň indiki ýylyňa-da galýar, munyň gabryňa-da galýar, munyň kyýamadyňa-da galýar. Ol öz iýeniň içeniň nefsiň gaýraty we ol sen iýaga diýeniň muňa ruhuň gaýraty diýilýär. Ruh, bir adam dünýeden geçende ruhy şat bolsun diýilmeýärmi? Şu adamyň içindäki ruh sogap isleýär, gowy zat isleýär. Şo zatda hemişelik üstüňde galýar-da. Şu sogap diýen zat hemişelik üstüňde galýar-da. Sogap diýilýän zat ruhuň islegi, ruhuň gaýraty. Bular ruhuny gaýratly etipdirler. Nebsiniň gaýratyny döwüpdirler, otur diýipdirler. Beter batyr kişmişdik bular. Ondan çürim gadym adamlar aýtýanmyşdyk gowy adamlar öýüne biri myhman gelse myhmany diýenmiş alawer diýenmişdik näme iýseň meňkidir diýenmişdik emme iýmäni goýsaň o meňki diýip bolmaz diýenmişdikler iýeniň meňkidir iýmedigiň meňki däl diýenmiş. Näme diýip ol hamana geregi bolup iýse muň sadakasy bolýa, bu kyýamata çenli şyňky diýip säbit bolýa. Emma ony iýmese ýöne galsa o häzir näme boljagy belli däldir. Iýeniň meňkidir, iýmedigiň näme boljagy belli däldir diýenmişdir. Adamyň ruhunyň gaýraty hemişelik galýar jemagatlar. Ruhuňyzyň, ruhumyzyň gaýratyny artdyraýlyň. Allah üçin ak nesihatdyr. Göwrämiz-ä öljek. Ölemizden soň el-aýagy şat bolsun diýlen-ak. Baý aýatlara barýaňyz, kellesi şat bolsun, el-aýagy şat bolsun, eşitseňiz agahym, ruhy şat bolsun diýýär. Ruhuň gaýratyny şu mahal artdyrmaly. Sogap iş kän etmeli diýdigi. Hudaýa köp şükür. Sadarak aýdaýyn, gysgarak aýdaýyn. Gözüm menen gördüm bir adamy, hamana 80 ýaşynda, on ýaşyndan bäri, ýagny 70 ýylyň içinde, ömründe birje gün salat tesbihini kaza etmedik adam. On ýaşyndan bäri güni bir gaýtar salaty tesbih okyp gelýär. Meriz gününde, mysafyratda, haja gidende, öýünde ýatyka, bimarystana düşse, ukusy kem wagtynda, ukusy doly wagtynda, heniz ömründe birje gün aýt günlerde, Remezan aýlarda, beýleki wagtlarda, Ömründe birje gün 70 ýylyň içinde salat tesbihini goýmadyk adamy gözüm menen gördüm. Ne beýle bulaň ruhunyň gaýraty bar? Bäş wagt namazyň gürrüňi däl-ha, Allaň parz eden zady. Salat tesbihiň gürrüňi. Jemaat salat tesbih okyň diýdigim däl-ha bi. Bir adamlaň bulaň gaýraty nagat ýokary. Bir topar sofylar Delailul Haýrat okaýanlar. Bir toparly aýda bir gezek hatm etýär, bir toparly-da gadymdan her ýedi günden hatm etýär. Bir beýik adamy gördüm, gözüm bilen gördüm. Güne üç gaýtar hatm etýär Delailul Haýrat. Güne üç gaýtar hatm etýär. Niçe ýyl bäri. Aýda bir gezek ýa heftede bir gezek hatm edilýär Delailul Haýrat. Her gün üç gaýta hatm edip gelýär. Niçe ýyl bäri. Eý, o kimka? Her kim bolsun. Öz ruhumyzyň gaýratyny artdyraýlyň bir emel. Ruh gaýraty ameli salyh etmek. Allah üçin etmek. Hudaýyň razyçylygy üçin, Hudaý yşk, o ýaňky ýanaklara indi ol öýünde birje döwüm çörek çykypdyr, Hezreti Omar aglapdyr, mynapagat bir ulgu, bir ülňi, bir teberriken muny agzapdy, bu bir bolmaýjak ýagdaý bu zamanda, hamana. Öz almaly dersimiz şi, şi ak nesihatlar we ak bir adamlar ýeke gündiz-ä adamlaň biri, emme gije ybadata duranlarynda perişdeleň gözüne biziň gözümize gündiz gün, hurşyt näjüre bolup görünýär. Gijelerde perişdeleň gözüne ýaňky adamlar gün ýaly bolup görünýär, asmandan ýeri gözlänlerinde. Ýyldyz ýaly, aý ýaly däl-ha, Gün ýaly bolup görünýärler. Adamyň nefsiniň gaýraty ertire galmaýar. Nefsiniň gaýraty. Hatda halal-da bolsa. Emma ruhunyň gaýraty ebedi galýar-da. Ruhuň gaýraty, ýagny sogap eden işiň hemişelik galýar, seni göhermeýär-de. Adam ki dünýeden geçende ogul-gyzy şony ogul-gyzy şony gabyrda goýup gaýtýar, Wah, meň gözüm ybratdan gaçypdyr, a ders alamak. Ogul-gyzy şony gabrynda goýup gaýtýar. Mal bölüşjek-dä indi. Emme o eden gowy işi bar, bir agtym çöregi al sen ýaga diýdi. Bir içerim sen içaga diýdi. O ony gabrynyň içine girende-de ony gujaklap goýberen hakda. Ol kyýamatda-da goýbermeýär. Kylan tähreti, okan salawaty, ejiz garyby güldüreni, indelmeýän adamy hoş edenligi, hor-homsyny indeýänligi, ýüregi ýüregi ýanyp-da bir iş etýänligi, Märekede gowy bolupda, märekäň içinde gowy bolupda, ýekeje özi wagtynda ýa halwat wagtynda ýa üç nefer bolup oturanda ot turuzýan adam Hudaý söýýän däldir. Adam halwata, ýekelige, öz-özi boldugyça gowulygyny artdyrýandyr. Muňa diýýärler ruh gaýraty. Jemaatlar bir sahabalaň zamanynda bir alym adam barmyş. Oň adyna. Ahnaf diýýärler. Ahnaf. Näme, näjür adamyş şol? Kana zailen. Sa'l ra's. Muterakim el-esnan. Ma'il el-dakan. Nati el-wejne. Dahiq al-ayn. Hafif al-arbeyn. Ahnaf al-rijleyn. Küşsanjagynyň manasyny aýtjak. Hemmesini aýtma, häzir-de niçesini ýazmadym. Utanýan aýtmaga. Şul adam taryhda beýik bir gowy adam, alym adammyş. Emma özüniň göwresiniň gelşiginde horja adammyş. Kellesi bilen boýny kiçijikmiş. Eňegi birme gyşygrakmyş. Dişleri üsüsinemiş. Ýaňagynyň üsti tüňňüsi beter tüňňümişdi. Ahnaf rijleýn ýörýende aýaklary ýygnanyp ýörýänmişdi. Açyk ýörüp bilmeýänmiş. Emma taryhda Ahnaf diýýärler oňa, razyýallahu anh, beýik ynsanlaryň biridir. Ulamalar üýşüp duka, kim jogap bererka diýenlerine Ahnafyň ýüzüni gözleýänmişdikler, şul adam jogap bermezmika diýýänmişdikler. Bir el-aýagyň istegi nefsiň istegi. Emma ruhunyň istegi ol beýikde, ol kyýamata çenli, ol göwrä ýere girdi, Ahnafyň göwresi. Emma oň ruhunyň eden işi Hazreti Abu Ubeýdäň gürrüňiniň içinde ady tutulyp otyr bu märekede. Ol ruhunyň gaýraty agzalyp durdy. Bir adamyň elinde mal görüpdir. Pulla kimiňki dost diýipdir Ahnaf. Hä bile men öz puljazlam diýipdir. Öz puljazyň bolmaz diýipdir. Seňki haçan bolar bira nafaka etseň, garyp gasary gözleseň. Awitesebte bihi ajran. Ýöne bir iýseň, içseň, Elhamdülillah aýtsaň bir sogabyň bolamasa diýipdir. Özüňki diýip bilmersiň malyňa diýipdir. Özüňki diýenleri gabryňa, kyýamadyňa gitsin özüň bilen. Şoňa özüňki diýilýändir diýipdir. Ýöne kisäň agzyny bugumyny tutanyň bilen özüňki diýilmeýär ki diýipdir. Amanatdyr eliňdäki diýipdir. Hazreti Ahnafyň taryhdaky kesişi. Ruhunyň gaýraty barmyş, nebsiniň gaýratyny edeýin diýse hiç kim innejek gädem ony ýaňky gelşikleri bilen. Hazreti Abu Ubeýdaň ýene bir gürrüňini aýdaýyn, bu gürrüňi ýene birem açygrak aýdaýyn. Hazreti Halid ibn Welid musulmanlaryň üstündemişdik, goşun sürüp duranmyşdyk. Uly şäheri musulman etjek bolupdy. Hazreti Halid ibn Welid Seýfullah, Allanyň kesgir gylyjy Hazreti Halid ibn Welid. Farmande bolup, baş bolup musulmanlary sürüp barýarmyşdyk, uly şäheri musulman etmeden üçin. Ýene 20 gün nagşy sada eglenmeli. Şol musulmanlaryň üstünden gözläp duran şu goşunyň başy Halid ibn Welid. Kimiň döwründe? Indi şu mahal Hezreti Omar halyfa boldy. Hezreti Omar name ýazypdyr, Abu Ubeýde baş bolmaly şol goşunyň üstünde diýipdir. Abu Ubeýdadan nama barypdyr. Namany okapdyr, açyk bilipdir hezreti Omardanlygyny, Sen baş bolmaly şo goşunyň üstünde diýipdir. Bu namany düýrläp, goltugynda, jübsünde goýupdyr. 20 gün soň o uly şäher musulman bolupdyr. Uly şäheri yslama getiripdirler. 20 gün soň howlukmanjyk Halid ibn Welidiň ýanyna barypdyr. Hezreti Omardan name geldi, sen çykarylyp men baş bolmaly boldum diýipdir. Hezreti Halid aýdypdyr, Ýerhamukallah, ma mana'aka an tu'limani hine ja'ak? 20 gün mundan ozal saňa name gelipdir, şu mahala çenli näme diýip aýtmadyň diýipdir. Hezreti Abu Ubaýda aýdypdyr, Inni kerihtu an aksira aleyke harbeke. Gyzgyn-gyzgyn, gyzgyn-gyzgyn. ýana-ýana meýdanyny çalşyp bädiň, gyzgyn meýdanyňy sowutmaýyn diýdim diýipdir. Ve ma uridu sultanad dunýa ve la lid-dunýa na'mal. Dünýäň zoruny istämak men bi işden diýipdir. Dünýäň özüni-de istämak diýipdir. 20 gün sen baş bolaňda näme, men baş bolamda näme? Yslamyýet dini wesifse bolýa-da diýipdir. Gyzgyn-gyzgyn meýdanda çalşyp duduň, bedeniň sowutmaýyn diýdim diýipdir. Sürgüniň sowutmaýyn diýdim diýipdir. Sürümiň sowutmaýyn diýdim diýipdir. Alyp çykandan soň habar bererin diýdim diýipdir. Wa ma tara seyasiru ila zawal. O men boldum, men neşdi ölüp gitjek-dä diýipdir. Uzagy boljak umyň diýipdir. Hazreti Halid ibn Welid aýdypdyr, Maňa-da parhy ýok diýipdir. Men Hudaý üçin ýörüýemden soň, seň üstüňden gözleýän bolamda näme, etegiňdäki ýortup beren biri bolamda näme diýipdir. Ine muňa diýýärler ruhuň gaýraty. Muňa diýýärler, diňläň, muňa diýýärler daşlary gowy adam. Wah, bulaň pälleri, bulaň zanlary, bulaň pikirleri, bulaň niýetleri daşyndan-da gowrak adamlar. Asyl mana şu taýy. Bulaň daşlary gowy adam, emme içleri daşyndan-da gowumyşdyk. Daşy jäjek, içi möjek dämişdikler. Halkyň arasynda gowja adam, ýa bir pukara adam. Ýeke özleri gabada geçende ot turuzýan dämişdikler. Hudaýdan gorkýanmyşdikler. Zanny ýaman dämişdikler. Gowy adammişdikler. Ynsanmişdikler. Ve lekad kerremna beni Adem. Ve lekad kerremna beni Adem. Adam ogluny höwür sylagly etdim diýýär Allah Taala. Şol adamlaryň şolaň ýüzünde, şolaň amalynda şu keramat ýüze çykýar. Ynsan heýwandan parhlylygy, musulman kafyrdan saýhally parhlylygy şulaň amalynda ýüze çykýar. Pygamberimiziň bir dogasy barmyşdykda, Hudaýa meniň daşym gowy bolsun, içim daşymdan gowrak bolsun diýenmişdik. Bular şo dogany Hudaýdan dileýänmişdikdir. Bulaň daşy gowumyşdy, emme bulaň içleri daşyndan gowrakmyşdy. Jemagat men şikesi öwrüläbersem Hudaýyň ýanynda tutulmaryn, daň atýança öwrülesem-de. Daşlary gowumyşdyk, içleri daşyndan gowrakmyşdyk. Ahyr diniň manasy şu. Daşlary gowumyşdyk, içleri daşyndan gowrakmyşdyk. Onuň munuň ýanyna ýa birniçe adamlaň ýanyna gowy görünjek bolup, emma ogrynça zaýlaýan adamlardan dälmişdikdir. Çyn gowy adammişdikdir. Bular ruhuny gowy terbiýe beripdirler jemaatlar. Ruhuň bir isleýän zady bar-da, sogap iş etmek. Nefsiň isleýän zatdy belli-de, nefs-de, zalym nefs-de. Nefsiň isleýän zatdy belli. Oňa biziň uly hemmämiziň ders almaly zadymyz ýaş jawan dostlar, hajy dädeler, kepläp duran, We beýleki şkipleýän ýanak geň sellerde biz gowulygymyzy artdyrmaly. Biz sogap işimizi artdyrmaly. Gowy adamlar mydam bolup dursun il-günüň içinde. Töweregiň gözleme. Aý dünýe adamlar bijire bolupdyr, aý millet bijire bolupdyr, aý azgyn bolupdyr. Senden gowy bolaýly. Ejizleýändir adam pahyr, dünýä girýär, bazara girýär, soňram ýene-de garaňkylaýar. Güne bir on, on bäş dagyga diňle bu gürrüňleri. Güýç alarsyň. Gadym gowy adamlar näme diýipdir, wah, aýdylmadyk gürrüň galmandyr. Gadym gowy adamlar aýdypdyrlar. Eý, indiki geljekler! Ýüregiňizde nury iman köşüse, gowy adamlar bilen oturyşyň, güýç alarsyňyz diýipdirler. Oňam olar aýdypdyrlar, Gowy adam tapmasak näme edeýli diýipdirler oturyşmaga. Gowy adam az bolsa ýa jan ýokary bolmasa näme edeýli diýipdirler. Onda geçen gowy adamlaryň gürrüňini eşdiň, özleri bilen oturyşan ýaly güýç alarsyňyz diýipdirler. Ine Abu Ubeýde bilen oturyşdyk bu gije. Hazreti Abu Ubeýde razyýallahu anh bilen oturyşdyk. Ýörüýende aýaklaryny ýygnap dogry ýörüp bilmäni, eňegi gyşygrak, ýaňagynyň üsti tüňňüräk, dişleri üs-üstüne düşüp duran, kellesi kişejik adam, hor, ejiz adam Ymam Ahnaf bilen oturyşdy. Özleri-ä ir geçip gidipdirler. Emma ruhlarynyň terbiýesi, perişdeleň gözüne Gün ýaly bolup görünýän ýagdaýlary, ony gürrüň etdik, özleri bilen-de oturyşdyk-da. Oňa bularyň gürrüňini kädi eşitmeli, kädi diňlemeli, kädi gulak asmaly. Derman diňläp otyňyz. Nur almak diýerler muňa. Güýç almak diýerler muňa. Enerji, kuwwat almak. Allah Taala eý jemaatlar Muhammet pygambere şu kep aýdýar aleýhissalatu wesselam. Linusebbite bihi fuadek, Eý, pygamber, eý, Resulullah! Pygamberleň gürrüňini saňa aýdýan, ýüregiň jaýlaşdyrar ýaly diýýär. Hudaýyň dostlarynyň gürrüňini agzaňda, ýüregiň jaýlaşýar-da, güýç alýaň-da. Allanyň dostlarynyň gürrüňleri bile ruhuňa güýç alar ýaly. Gaýrat etjek diýseň, başararsyň. Ol ýaňky men bir adam gördüm diýmeýänmi, 70 ýylyň içinde heniz bir gün salat tesbih kaza edipdir. Hop bar o jüre bolma. Ondan biri, ýüzden biri, müňden biri. Şu zamanyň adamsy şo-da. Men öz gözüm menen gördüm. Aý bolmaýar bu zamanda ýok. Edeýin diýseň bu gürrüňlerden güýç al, gowulyk edersiň. Bir Allanyň dostlaryndan bir kyssa aýdaýyn, şonuň bilen-de tamam edeýin. Ruhuň güýji näme, nebsiň güýji nämedigi bärde adamlardan bir mysal aýtsaň, mundan owadan mysal tapyp boljak däl. Bir zaman bir beýik bir öwlüýalaryň biri barmyşdyk jemagatlar. Hudaýyň dostlugynda merdana gadam basýan adamyş. Allanyň dostlugynda welilik makamynda gursakda geçýän zanlary arassalamada Ýüregi salymlykda, päli dogrulykda mert adamlaryň biri barmyş. Muň şägirtleri, sofylary gaty känmiş, 100000 nefer dagy barmyş. Ahyr ömürrägimiş. Oňam bi nämeden üçin-de bolsa pikirine düşüpdir, indi adamlardan aýryşyp ýeke ýaşamak, ýa il-günden çykyp gitjek, ýa-da ýeke ýaşamak pikirine gelipdir. Niçe-ha ynsanlar terbiýet beripdir, bolmany bilende palany, palany, palany ba bulaň üstünde, adamlaň üstünde. Oňam bir pikirini alypdyr, indi adamlardan sowulyşjak. Hatda öz şägirtlerinden, sofularyndan-da aýryşmak pikirini alypdyrdy. Her jere pikir edipdir, emma pikirine hiç zat aýlabilmändir. Soň bular goýberjek ýalar muny. Emma şo şäherde bir bagyşlaň bir biderek bir fahyşa zenana barmyş. Ýaňky Hudaýyň dosty pikirine şo zenana düşüpdir. Ahyry gowy gürrüň, darygyp ýörmäň. Oňam hemme şägirt sofularynyň arasynda aýdypdyr, Men-de barjak şo zenanaň ýanyna diýipdir. Şeý diýende 50 müň nefer dagy sowulyşypdyrlar mundan. Muň maksady şolary aýyryşjak, özi ýeke gitjek. Ýene birki gün geçipdir, şonuň adresini sorapdyr. Adresini soranda 20-30 müňi ýene sowulyşypdyr. Aý, azypdyr bu diýipdirler. Oham şoňa gaşynda ugrapdyr. Ýene bäş-on müňüsi sowulyşypdyr. Barypdyr şo gafyny kakypdyr, bir nefer adamsy galmandyr. Emma munuň ýüreginden we niýetinden Allahu la ilaha illa hu al haýýul kaýýum elbetde habarly. Gafyny kakypdyr, gafy açylypdyr, öýe giripdir. Öýe giripdir, ýaňky zenany öňünden çykypdyr, täbil alypdyr, içerik salypdyr. Ikindin agşam wagtmyş. Indi hiç adam galmady. Indi rahat çykyp gidibermeli bir pir, bir Allanyň dosty. Zenana aýdypdyr, Ertir çeli men seniň ygtyýaryňda diýipdir. Sen-ä gowy adamyşdyk diýipdir ýaňky weliýullah, Allanyň dosty. Sen bir şu tüýsli synja gylyp bir dähret kylsaň diýipdir. Gylaýyn diýipdir. Şu tüýsli bir gusl etseň diýipdir. Bir arassalansaň diýipdir. Gusluň sünnet forma tertibini aýdypdyr. Gusl edipdir. Oňam otaga gelipdir. Oňam ýaňky Allanyň dosty aýdypdyr. Sen-ä gowy adamyşdyň diýipdir. Şu meň donumda bir geýäseň diýipdir. Geýeýin diýipdir. Şuny üstüňe okla diýýäň dälmi, üstüme okla diýipdir. Hawa diýipdir. Hemme işler-ä bitirdiň diýipdir. Şu öwräk süýşseň diýipdir, bir iki reket namaz-da okysaň diýipdir. Emma öwräk süýşüpdir. Aňyrsyn bakyp kybla bakyp iki reket okyjak bolanda, ýaňky Allanyň dosty gol göteripdir arkasyndan. Eý Rabbim Allah! Daşyny tä bildigimden men arassaladym, içi seniň elinde, meň elimde däl diýipdir. Hudaýa şunuň kalbyny nur imandan doly et diýipdir. Bu onuň kalbyna gaşyn bir tawejjuh edipdir. Ýaňky zenany namazyň üstünde gürpbe ýykylyp özünden gidipdir. Oňam doga edipdir, Hudaýa indi galandan soň seň salyh bendäň bolsun. Ine şi ruhunyň gaýrata. Nefsiniň gaýrata bagyşlaň zyna etmek. Ol şo wagt ol günä bilen sowulşýar. Emma ruhunyň gaýratyny gözle. Huşa gelipdir. Huşa gelende oňam aglapdyr, Men toba etdim, bir ömri boş geçirdim diýipdir. Ahyratyma boş bir sogapdan boş bu agyr ýük bilen barýan diýipdir. Onda bajym diýipdir, men özüm diýipdir, il-günden çykjak bolup, gaçjak bolup seni bahanaladym diýipdir. Men ýüregime urdum diýipdir, bir ýurtlardan çykyp gitjek, başga ýurtda ýeke ýaşajak diýipdir. Seň da bu gürrüň adamlary içde gaýta çozar meň üstüme diýipdir. Sen diýipdir, maňa ejaza ber diýipdir, men çykyp giderin diýipdir. Ertir turaňdan soň sen aýtsaň aýdaga diýipdir. Palany geldi-de men toba etdim diýip aýdaga diýipdir. Emma ondan beýläk hiç bir adam ol Hudaýyň dostunyň ýerdedigini tapmandyr-da görmändir. Ýerde öz Hudaýy bilen hoş bolsa şo takga şin gidipdir. Ine muňa diýýärler ruhuň gaýraty. Onuň bilen etjek günäsi bolsa oňa nebsiň gaýraty diýýärler. Nebsiň gaýraty halal bolsa şo wagtlyk, o haram bolsa belli günäsi hemişelik. Emma ruhunyň gaýratyny gözle, ony ebedi edip sogaby oň padaşy oň eden işiniň eserini biz eserlenip otyrys. Adamyň nebsiniň gaýraty şo wagtlyk bir güldüren bolýandyr, emma ruhunyň gaýraty ebede çeli ýanyňdan aýrylýan däldir. Allah Taala siziň ýaşaýyşlaryňyzy nur imandan doly etsin. Indiki hepde Hazreti Abu Ubeýdäň ahyrky hepdesi. 58 ýaşynda taun derdi bilen şehit boljagyny hyzmatyňyza ýetirerin inşallah. Bir Alham, üç Kulhuwallah okaýlyň, il-gün, watanymyz we hemme musulmanlara doga ederis. Okaýlyň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.